On üçlenji gysmat dinde mejburçylyk ýoklugyň hakynda, mowzugymyzda bolsa imany kabul edilmeýän adamlaň hakynda, zenanlaň hakynda. Nahmeduhu we nusalli ala Resulil kerim. Muhterem musulman doganlarym, Kur'ana bakaňda, Kur'any gözläňde nagadar eddaýy iman etýän erkekler, zenanlar bar. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýen adamlar bar. Mekke Medinäň adamlary, Kümüşdepäň adamy ýa Kelalaň adamy ýa Kümmediň adamsy däl ki bir tanylman ýere ner bolsun. Ýeriň ýüzünde behterin mekanyň adamlaryndan bolan gürrüň. Behterin ýerlerde ýaşap beren adamlar. Iki rekat nefil namaz okaýsaň Mekgede 100 müň rekat sogaby bar. Iki rekat Medine Nebide Pygamber Hudaýyň mesjidinde namaz okasaň 50 müň rekat sogaby bar. Şo porun bir gawy mekanlarda La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen adamlar bar. Emma Allah teberek we şolaň imany men kabul etmeýän diýipdir. Dilleri aýtýar diýipdir. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýýär, ýani dilleri aýtýar diýipdir. Ýürekden näme diýipdir? Aýatlaryny okyp birin. Nälekem sure Hujurat On dördlenji aýaty barda oky, 28-lenji paraň içindedir. Galetil a'rabu amanna A'raplar daş-töwerekdäki dagda dümende gezip beren adamlar biz iman getirdik diýip aýtdylar diýýär. Iman getirdik diýip aýdypdyr, edda edipdirler. Galetil a'rabu amanna A'raplar daş-töwerekdäki gezip beren dagda dümen arap araplardan Olar aýtdylar diýýär, biz iman getirdik, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah biz aýtdyk diýip aýtdy diýýär. Emma Kul lem tu'minu aýt eý Resuly Huda şolara lem tu'minu siz iman getireňizak, walakin kulu eslemna biz musulman bolduk diýip aýdyň. Siziň bolup berşiňiz mu'min bolmaklyk däl. Siz men iman getirdim diýip aýtýarsyň, ha sen la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýipdirsiň, Emma amel kerdiň bilen bolup berşiň deň gelenok musulman dogan. Walakin kulu eslemna. Näme diýip Allah tebarek we taala iman kabul etmäpdir. Wa lemma yedhulul imanu fi kulubikum. Iman heniz ýürekliňize girenok diýip. Ýagny siziň bolup berşiň Allah bilen pygambere görä-de. Wa in tuti'ullaha wa rasulahu. Eger Allah bilen pygambere görä bolsaňyz, la yelitkum min a'malikum şeý'a. Allah Teala siziň padaşyňyzdan Allah hiç zat kem etjekkä diýipdir musulman dogan. Oň şu taýdan göze şundan gorkmaly. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip, Yslama görä, Kur'ana görä ýaşamasak, mabada biziň imanymyz Hudaý Taalanyň makbul bolmasyn, ertir kyýamat gün Hudaý saklasyn, munafyklaryň jümlesinden, guruhyndan biz bolup duramaýly. Başga bir aýat okyp bereýin. Tekgirlenji aýat. Tekizlenji aýat Sure Bakaradan Kuranyň başyndan. Wa minan nasi men yekulu amanna billahi we bil ýewmil ahir. Adamlardan bazylar bar biz aýtýarlar biz Allah bilen kyýamata iman getirdik diýip aýtýarlar. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýýärler. Amantu billahi wal ýewmil ahir diýýärler. Emma Allah Taala näme diýýär? Wa ma hum bi mu'minin. Halinki şolar mu'min nädi? Imanly däl diýipdir musulman dogan. Şu aýatlar seň ýeňsäňi sandyratýan zat musulman dogan. Şo taýdan ýöne men musulman diýeniň bilen Allah tarapyndan makbul bolmaýar. Ýöne la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýeniň bilen Hudaý tarapyndan makbul bolmaýaň. Hudaý tarapyndan aýtýan imanly adam bolmaýarsyň. Belki näme gerek musulman dogan? Şoňa görä amal etmeklik gerek. Geçenki jelselerde men muň hakynda başardym ony açyklap gürrüň berdim musulman dogan. Yslama görä ýaşamak, Kurana görä ýaşamak, dine görä ýaşamak, günä etsek çalymjak toba etmek, Eger günäkär bolupdy bir zatlar toba edilmän ýat, ýene kalbem peşiman bolup ýalbaryp gezmek musulman dogan, şi imanly adamlaryň sypaty musulman dogan. Eger imanyň iddiasyny edip-de, imana görä ýaşamasak, ertir kyýamat güni Hudaý tebarek we taala bizleri şu tada bir ulakam ryswa ýoklajak. Inälekem sure Hadidde On üçlenji aýat, on dördlenji aýat, on bäşlenji aýat barada oky. Şo tada Hudaý tebarek we taala Sure Hadid 27-nji paraň ahyrdyr. Allah tebarek we taala häki la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen adamlar, emma Yslama görä, Kurana görä ýaşamadyk adamlar inälekim syrat köprüden geçmeli bolanda, şo tada her kim amalyna görä nur bolup şondan geçmeli bolýar diýer. Emma häki ýalandan diýelle bar, diliniň ujy bilen diýelle bar, aýtýan kepleri bilen bolup bilesi deň gelmedik bar musulmanlar bar. Şolaň şu tada nury bolmany Hudaý saklasyn ulakam ryswaýa düşjekler. Aýaty Kurany okyp bereýin. Sure Hadid 13-nji aýat. Ýewme ýekulul munafikune wal munafikat Eý Resul Hudaý ýatla ol bir gününi ki erkek munafyklar, zenana munafyklar ýalandan la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip aýdan erkekler, zenanalar. Şol gün ýatla, näme boljak ýaly ol gün? Allazina aman lillazina amanu zuruna naqtabis min nurikum. Imanly adamlar syrat köprüden geçip barýarkalar, olara aýtýarlar, duruň, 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 näme? Naqtabis min nurikum. Biz siziň nuruňyzdan nurlanjak. Dursana, biziň nurumyz ýok. Biz siziň nuruňyz bilen bileje syrat köprüden geçeýin-le. Şonda aýdyljak olara, Qilerji'u wara'akum feltemisu nura. Baryň yza urluň. Biziň nurumyzdan size peýda ýok. Ha yzda nur paýlanýar diýip aýtýar diýýär. Gidiň dünýä ki dünýä gidip bolmaýar. Ýa hala yzda nur paýlanýar. Baryň nur alyň, nur getiriň Kyrat köprüden geçjek bolsaň diýip aýtýarlar diýýär. Şonda feduribe beýnehum bisurin lehu bab. Ara bir diwar çekiljek. Batynuhu fihir rahme, iç tarafy jennet boljak, we zahiru min kibelihil azab, o tarafy näme boljak, jähennem boljak. Häki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dil bilen aýdan adamlar şo taýdan narahat bolup, ýaňky imanly adamlar jennete garşy barýarkalar, syrat köprüden sag-aman geçip barýarkalar, ýunadun hem gygyrjaklar, Alam nakum ma'akum, aýa biz siz bilen bile dädikmi? Daýy, daýza, ýegen, mama, kaka, baba, ýene bir zat, dogan, gardaş, meger biz bile ýaşamaýardykmy? Meger bir mesjide barmaýardykmy? Meger biz bile haja gitmedikmi? Kalu alam nakum yunadunahum alam nakum ma'akum. Aýa biz siz bilen nämi? Şonda aýtjaklar imana kalu bala ha hawa siz biz bilendiňiz ýöne walakinnakum fatantum anfusakum. Siz özüňiz fitne okladyňyz. Bela okladyňyz. We tarabbastum. Siz musulmanlaryň başlaryna Din diýip diýanet diýip ýören adamlaryň başlaryna haýsy bir bela gelmekligini gözleşdiňiz, wertabtum hak dini inkar etdiňiz, bagyşlaň şek etdiňiz diýe. Towhidiň hakynda, sünnete mutabyk bolmagyň hakynda, dine görä bolmaklygyň hakynda siz şek etdiňiz, Kurana görä bolmaklygyň hakynda şek etdiňiz. We garratkumul amani, ýalan ýalan arzuwlar sizi aldady, aý 40 ýaş bar, 50 ýaş bar, beýder şeýder diýip şol günäkärçilik bilen ikilik bilen gaýtdyňyz. Hatta jaa emrullahi we garrakum billahil garur. Ta ki şeýdip ýaşap ýadyňyz, başyňyza ölüm geldi, ol aldan şeýtan sizi Allaň ady bilen aldatýar musulman dogan. Allaň ady bilen şu gün alýar şeýtan. Ynsanlygyň-da şeýtanlary, jynyň-da şeýtanlary. Aý, Allah Kerimdir, Allah Rahmandyr, Allah Rahimdir diýip, şu forum aldaýarlar musulman dogan. Şeýtan şu forum adamy Allaň ady bilen aldaýar. Aldatmaly Allaň kerimligine gürrüň ýok. Emma Allanyň rahmaty giňdir. Kime giň? Inne rahmatallahi karibun minel muhsinin. Nikukar adamlara Allah Taganyň rahmaty ýakyn musulman dogan. Hudaý diýip beren adamlar, özi gowuryp halka gowulyk etjek bolup beren adamlar, şolara Hudaý Taganyň rahmaty giň musulman dogan. Şolara Hudaý Taganyň rahmaty ýetjek. Onşa taýdan şo muhsininden boljak bolmaly, nikukar boljak bolmaly. Allah Tagala indi elam etýär, Fel ýewm pes bu gün kyýamat gün la yu'khadu minkum fidýe. Siz iki la ilahe illa diýdiňiz, Muhammed Resulullah diýdiňiz, emma Yslama görä Kurana görä ýaşamadyňyz, belki ters ýaşadyňyz, Yslama Kurana görä bolup berilerde gaýtam at dakdyňyz, olary masgara etdiňiz, olaryň garşysyna durduňyz. Bu gün kun la yu'khadu minkum fidýe. Sizlerden biz hiç bir fidýe almaýarys. Pul berip bir zat alyp siz bu gün kun azapdan gutaryp bilmeýäňiz. Ve la minellezine kaferu. Kafirlerden biz fidýe almaýarys. Olardan hiç bir zat alyp da azat etmeýäris diýipdir Hudaý Taala. Ma'wakumun nar. Barjak jaýyňyz ot. Hiýe mawlakum. Şu ot siziň dostuňyz. We bi'sel masir, ne gadar ne gadar bir teleke jaý diýýär Hudaý saklasyn. Otam şo daýda musulman dogan, etibar dile de, etibar söze de, etibar seň diliň bilen amalyň jur gelmeli. Aýtýan kepiň bolup bersin jur gelmeli. Hejabyň jur gelmeli, zekatyň jur gelmeli, üstüň jur gelmeli, kefiňde durmaklygyň jur gelmeli, hemsaýa ezýet bermesiň jur gelmeli, milletiň Hakyny iýmezlik hakyna jur gelmeli, aldamatlylyk bilen jur gelmeli. Yslama görä ýaşamaly musulman dogan. Udhulu fis-silmi kâffe. Allah Taala näme diýýär musulmanlara? Dini yslama kamyl giriň diýipdir Hudaý Taala. Näinki bir gapdalyň yslam, bir gapdalyň kafyrçylyk, bir gapdalyň din, bir gapdalyň bidini, bir gapdalyň sünnet, bir gapdalyň bedgat. Allah Taala näme diýýär? Udhulu fis-silmi kâffe. Dini yslama kamyl giriň diýipdir musulman dogan. Olam şo taýdan inşallah Taala säý edeýli, kuşiş edeýli, hakkany ulamalaryň jelesinde oturyp, şuňa meňzeş gürrüňleri eşidip, öz hakyky imanlary ýaşap-da, Allatagaladan umyt edeýli şu dünýeden imanly gitmeklige. Amal etmäni hahyşatyň yzyna gezip, halkyň yzynda gezip, Halykdan el çekip, iliň yzynda gezip, dini depeläp, şu bir meni imanly men giderin diýip hantama bolmaklyk musulman dogan, munyň her bir hakykatdan daş ýeti. Allah hemmämiziň soňuny iman etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.